Salam adırlı dostlar, mehron vatandaşlar. Canınız sağmayk, go'my adaylaňyz. Anha bugün bir dostumuzdan bir ýüzlenme geldi. Bununla ýagny imoda nähili kontaktlaryň nähili imoda çykmady ýaly etmeli haçanna imoda haçanda. Bu soraw bilýänler üçin öwren ýöneköy. Bilmeýänler üçin gelin tomoşa edelim. Öwrenelim, tomoşa etmekden lezzet alyň. Onun üçin ilki bilen nastroyka girýäs. Iň ýönekäy we aýdyň ýoly. We bundan soňra şolaryň içinden priложениýany tapýas. Ana priложение oňa girýäs. We bunyň içinden öz kontaktymyzy gadagan etsek priложениýamy saýlap alýas. Mysal üçin gelin şol imo bolsa, gön şol imony alalyň. Imony tapalyň muň içinden. Ana imony allyk. We görüşimiz ýaly dostlar. Gelin bir ýandan tanış bolaýyň. Munyň birincisi Wodimlenýa. Bula bilişiňiz ýaly duýdurşlar. Eger şunu ýapaýan ýagdaýymyzda bize hemme gelýän jaňlar, tapşenýalar, hemme zatlar sessiz gelýär. Özüňiz sazda bilýäňiz, nähili edesiňiz gelse, nähili görünüşini düzesiňiz gelse, şutaýdan sazja gaş goýup bolýar. Her hil ýagdaýlar bar. Görüşimiz ýaly. Gel ikinjiye geçýär. Buna görüşimiz ýaly dostlar, razрешение приложение. Bu priложениýalaryň ruhsatlary bu. Görüşimiz ýaly. Men öz imamy, kamerany, kontakty, mikrofony, telefony, устройство, позиции diye, biltuzy, faýly, media content diye. Ve öz faýlymy, telefonyň pamydini ulanmany ruhsat edipdir. Şunu menden bir gezek şunu ruhsat berän soň senden soraman, soň ikinji gezek soraman şolary senden bir ruhsat şu imo arkaýyn ulanyp bilýär. Eger meselem maşenlikçilikli programmalar bolsa, seniň danlaryňy alyp bilýär şundan. Eger şuňa ruhsat berilen bolsa. Şolar ýaly ýagdaýda dostlar. Gelin bundan kontaktymy aýyrmany öwrenelim. Bu iň ýönekäy. Buna görüşimiz ýaly razрешено diýip ýazylgy. Şutaýdan kontakty saýlaýas we zapretide edýäs. Ýagny şoňa ulanmany gadagan edýäs. We çykýas. Görüşimiz ýaly dostlar, şutaýdan kontakt aýrly. Indi häzir men kontakty imony ýapyp täzeden açaýamda da meniň kontaktymdaky nomerler, imo girýän nomerler meniň imomda peýda bolmaýar. Haçanda gireňde ruhsat berýänmi, bereňokmy diýip ilki imony açan wagtymyz sonra bolýar. Şonu zapret etsek hiç wagt çykmaýar. Eger çykarjak bolsak şunu açýas, ýene öňküsi aljak, hemme kontaktlaryňyz ýüzüne çykýar. Ha dostlar, şunun bilen şuňky aýdyp geçirek zatlarym şulardan ibaret. Meni serip dinläniňiz üçin köp sag bolun.